Paraxatçılık Sadı adlı halkara festivalinin şäherlerine ýurdumyzyň hemde daşary döwletleriň kompozitorlarynyň, ustad sadanylarynyň hemde beýleki sunud ustadlarynyň özara dörejlik duşuklary boldy. Olaň dowamyna sunud älemine geçirilýän festiwaldan gurulýan duşuklaryň ähmiýeti barada aýdyldy. Belenirşýäli häzirki döwürde medeniýet we sunud urbanşy ýoly oýaýan hyzmatdaşlyk gatnaşyklary işiň ösürilýär. Şunda halkara derejesinde geçirilýän forumlara hemde festiwallara möhüm orun degişidir. Şerehime halkara sunud festiwalyna gatnaşyjylary mehmansyýarlyk we meýilleşdirilen medeniýet şäherleriniň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçüne dilenligi üçin hormatly prezident bolan hemde gahrman arkadamda alkyş sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň hemde daşary ýurtlaryň halkara festiwalyna gatnaşýan sunud ustadlarynyň saatçylyk ury boýunça bilim berýän ýüreýtük we ýokary okuw mekdepleriniň talipleri üçin Uran ustadlyk sapaklary has hem täsirli boldy. Daşary ýurtlaryň ustadlyk sapaklaryna gatnaşan belli kompozitorlar hemde sunud ustadlary türkmen ýaşlaryna saatçylyk ury boýunça berilýän bilimiň derejesine ýokary baha berdiler. Türkmen ýaşlarynyň öz halipalarynyň ýurunun sazlaryny ustadlyk bilen çalmaklary bolsa, mehmanlarda ýakymly täsirler galyrdy.